kişi sahte içki nedeniyle hayatını kaybetti. İçki ölümleri devam ediyor. Sahte içki ölümleri devam ediyor. Türk medialarına görkezilşi ýaly galp spirtli içkiler sebäpli zäherlenmeler bilen Stambulyň durly hastahanalaryna 66 sana adam ýüz tutupdyr. Metanol spirtinden zäherlenen hastalaryň 30 sanysy öldü diýilip habar berilýär. Hastalaryň 4'üsi bolsa bu zäherlenmeden bejerildi. Galan 32 hastanyň bejergisi dowam edýär. Galplaşdyrılan, ýagny elde ýasalan spirtli içkisini içip zäherlenmegiň netijesinde 7 san Türkmenistan watandaşynyň ölendiği habar berilýär. Bu zäherlenmede ölenleriň käbirleriniň atlary we suratlary biziň habar kanalymyza gelip gowuşdy. Zäherlenmeden ölen birinji suratdaky Türkmen watandaşy Mar welaýatynyň Bayramaly şäheriniň ýaşaýjysy Ady Sapar, Türkiýe döwletine ýakyn hosarlar bolmandygy sebäpli Türkiýede wagtlaýynça ýaşaýan türkmenistanlar tarapyndan kömek edilip, 3 gün mundan öň Türkmenistana uğradylyp jesedi topraga berilipdir. 2025-nji ýylyň 14-nji ýanwarynda galplaşdyrylan spirtli içki zerarly ölenleriň ýene biri Mansur Amanow, Liwap welaýatynyň Darganata etrawynyň Gyzylbaýdak geňeşliginiň ýaşaýjysy. Merhumyň hosarlar Türkmenistanyň Stambulda konsullygyndan kömek bolmandygy sebäpli merhumyň jesedini Türkmenistana uğradylmak üçin türkmen halkyndan maddi kömek soraýarlar. Merhumyň jesedi hepdäniň anyna güni Türkmenistana uğradyljakdygy barada habar berilýär. Bize ýetirilýän habarlara görä Türkmenistanyň Stambulda konsullugy bu ajyk habarlaryň ýaýramagynyň netijesinde türkmen halkynda dörejek gahar gazabyň öňüni almak üçin merhumlaryň ölüm sebäplerini galp spirtli içkiden däl-de gan batyşlarynyň ýokarlanmagy ýa-da saglyk ýagdaýlarynyň ýetmezçiligi zerarly aradan çykdylar diýip konsullugyň resmi bolmaýan işgärler tarapyndan halk arasynda yalan habarlar ýaýradýarlar. Türkmenistanyň başyna bir kanun ýagdaýda gelip we özüne hökümet diýip atlandyrýan terror topar zerarly türkmen halky ýurdu terk etmäne mejbur boldy. Yüz miňlerçe maşgalalar bir-birinden jyda düşdi. Eklenç üçin ýurdu terk edenler paçgal sebäplere görä Türkiýe topraklaryna siňip galýarlar. Şol bir ýagdaýda dürli ýollar bilen pul gazanmagyň derdinde bolan türkmen watandaşlary galp spirtli içkileri ýasamakdan we satmakdan we ulanmakdan yüz öwürmeýärler. Dünýäde tebii resurslara baý bir ýurduň bir kanun hökümeti öz halkyna eýe çykmaýandygy aýaýdyn görünýär. Türkmenistanyň döwlet medialary bolsa şunuň ýaly ajyk habarlary halka ýetirmekden uzak durýarlar.